Salam mehriban ağdalım, hemem kanalımın mihmanları. Yaňy bir salat etdim, bir sagat mundan odan. Ton halajiniga sallym. Şuwa çykardym, siz bilenem paýlaşasym geldi. Da-da-da-dam. Odan bolup durýar. Şun gyralaryny çeýdip sıfır goýan bolsam, hasam gowurdy bolyn. Etmedde mehri. Anaçık böyle siz bilen bile. Palawyň ýanyna bet salat. Kapagyny açdym bolyn. Ýsini göreýde, meni kameradan de ýsini iýerip bilemokda. Hemişe de tapylýan zatlardan. Gatty bet. Şu kaptarına palaw olaýsa. Etmesem aňsat, zatlaryny tapmasam aňsat. Häzir aýdyp bereýin gysgaça. Edik görüň. 3 kilo pomidor, 2 san düýp soğan, yarım puçok reyhan, duz, garawurç, tagamyna göre goşaýyn öýdüňiz. Kim duzlyrak halaýa, kim duzsuzrak halaýa. Sarımsak, sarımsagyny şular ýaly çorkadan geçirdim. 10 diş ýaga sarımsak goşdum. Ondan pomidor näme etdim? İlki bilen gyzgyn suwdy üstünden gyzgyn suw aktyryp gabagyna aýyrdym. Soňra pomidorlarym ýerrek, şoň içinden şular ýaly kesdim. Siz özüňiz görüň, nähil halýan bolsaňyz şular ýaly kesersiňiz. Hemmesini taýýarlap goýýan. Pomidor, soğan, reyhan kesip. Reyhanyň swabodyny taýýarlap goýýan, kesişdirip, diňe ýapraklaryny alýan. Soğana mine şular ýaly kesýän. Inni bu datlama dogrulan taýýarlanan sloy goýuberýän. Pomidor, reyhan, soğan, sarımsak duzlayan. Pomidor, soğan, reyhan, sarımsak duzlayan. Arasyna da burç tepýän, gara burç. Birem şuňa ýarty çaýna loşgadyk açyp bilemok. Ýa-da bir minçik bir elim bilen aşşak bol. Ine. Ýarty çaýna loşgadyk açylaý da jannogo. Ýarty çaýny loşgadyk ine isot goşdum. Onu bir ütöşjüp tagam meriýe. Ine şular ýaly mehriban agdalym. Gatymy jyladyp garamok, şo zatlar sloy goýup doly hemmesini ýerleşdirenimden soň bir gede çykarýan pomidorlary tebe gaba aýrylan daýylamazlyk üçin bolly ine bet saladymy da taýýar. Ýene bir gede ýeýin. Siz adra medi bilersiňiz tagamyna görä. Taýýarlaýyn da salady. Gaty süýç bolýar. Inniki videolymda görüşýänçek hoşda bolun.